Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow 5 martda geçiren hökümet mejlisinde ýurdun özüne zerur meçberdäki owokyjylyk önümleri bilen öpçün edip bilmeýänligini açyk boýun aldy. Türkmen prezidenti soňky ýyllarda importy adalyp eksporty köpeltmek, daşary ýurtlardan satyn alynýan önümleriň ornuny tutýan şeýlerde eksport edip boljak önümleri has köp öndürmek talabyny goýup, bu urda köp işin edilenligini, ýurtda azyk howpsuzlygynyň döredilenligini aýdýardy. Ýylyň 2 aýyndaky makroiqtisady görkezijler berilen hatabatlardan çen tutulsa adatça bolşýaly tas ähli urlarda 100 göterimden ýokary bolupdyr. Mysal üçin hatabat döwründe jem içerki önüm 5,9 göterim artypdyr. Geçen ýylyň degişli döwrü bilen deňeşdirilende bolsa jemi öndürilen önümiň 3,13 göterim artanlygy habar berilýär. Şeýlede pandemiýa döwründäki çäklendirmelere garamazdan Türkmen howa ýollary, Türkmen awtologary, Türkmen deňiz derýa ýollary agentlikleriniň görkezijleriniň 100%-den ýokarda bolanlygy, hatda Türkmen howa ýollary agentligi boýunça hem degişli işleriň geçirilenligi resmi maglumatlarda aýdylýar. Emma muňa garamazdan prezident, vitse-premier Esenmurat Orazgeldiýew we beýleklere ýüzlenip käbir nägeliklerini dile getirdi. Şol bir wagtda ol öňki mejlislerde bolşýaly ýene bir gezek döredilýän şertleri övdi. Aýdaly owa hojalygyna gezek gelende iň täze traktorlaryň hem beýleki tehnikalaryň satyn alynanlygyny, puwdagyň tohum hem de mineral dökünleri bilen öpçün edilýänligini tekrarlady. Tençiler Türkmenistanyň soňky ýyllarda iň agyr ykdysady çökkünlüligi başdan geçirýänligini, pandemiýa döwründäki çäklendirmeleriň bolsa adamlaryň gün güzeran ýagdaýyny has kynlaşdyrýanlygyny aýdarlar. Azatlyň habarçylarynyň maglumatlaryna görä işsizligiň ösmegi, manadyň hümmetiniň ýygyderli peselmegi esasy azyk önümleriniň dowamly gytçylygy hem ýygyderli gymmatlamagy ýylat köpçüligini ertirden döwlet dukanlarynda satylýan haritlaryň nowatynda durmaga mejbur edýär. Hökümet baş tutany mejlis iqtisadiýetdäki kynçylyklaryň sebäbini bölünip berilen serişdeleriň özleşdirilmezligi, sanly ulgama geçmek deshalary hususlaşdyrmak kärhanalary, paýdarlar jemgyýetine öwürmek, gymmatly kagydlaryň bazarlaryny guramak işleriniň hayal alınıp barylýanlygy bilen düşündirmäge çalyşdy. Türkmenistanyň esasy iqtisadi problemasy hünärmenleriň pikiriçe şunça ýyllap iqtisadiýetiň diversifikasiýa edilmezligi we esasan çyg mal sowdasyna nebit gaz serişdelerine dayanmagy bilen bagly. Hökümet mejlisinde berilen hatawata görä, geçen 2 aýda nebiti gaýtadan işlemek, benzin öndürmek we beýlekler tebigy we uğurdaş gazy çykarmak, mabu ýangyjyň eksporty boýunça hem planlar 100%-den ýokarda berja edilipdir. Emma prezident bu toplumyň puwdaklarynda hem oňyn öňe gidişliginiň ýokdugyny açyk boýun aldy. Döwlet başlygynyň sözlerine görä Türkmen Gaz we Türkmen Neft döwlet konsernleri Türkmen başydaky nevti gaýtadan işleýän zawodlar toplumy ähli puwdak edaralary diýen ýaly mailnama tapşyrygyny ýygyderli ýerine ýetirip bilmän gelýär. Emma kän tanalmaýan kadrlary ýokary wezipelere bellemekde we ýygy-ýygydan çalışmakda öňki prezidentden hem ozduranlyk aýdylýan Berdimuhammedow bu meseleleriň çözgüdüni ihlasly işlejek täze ýol başçylary gözlemekde görýär. Gündogor neşiriniň maglumatyna görä beýleki urlarda bolşýaly nebit gaz puwdagynyň ýol başçylary hem ýygy-ýygydan täzelenip durýar. Mysal üçin diňe soňky 5 ýylda Türkmen gazyň başlygy 5 gezek, Türkmen nebitiň başlygy 4 gezek, Türkmen başydaky zawodlar toplumynyň başlygy 5 gezek çalyşypdyr. 5 ýol başçy işde goýberen kemçilikleri sebäpli üçüsi başga bir işe geçmek bilen baglanşykly işden boşadylypdyr. Şeýlede ýangyç we energiýa toplumyna gözegçilik eden vitse-premierler 5 gezek täzelenipdir. Azatlygyň ýagdaýdan habarly çeşmeleriniň anonimlik şertlerinde aýdan pikirine görä prezidentiň ihlasly işlejek ýol başçylary gözlemek baradaky çykalgasy boş arzu bolup görünýär. Sebäbi soňky 10 ýyllyklarda iş wezipe meselesinde dören görülmedik korrupsiýa öz işini bilýän we hakykatdan hem ihlasly işlejek professionallaryň ulygytçylygyna alyp geldi. Başaran başga ýurtlara gitdi. Daşary ýurtlarda gowy bilim alan ýaşlaryň bolsa diplomlary ikrar edilende hem Türkmenistandaky şertlerde işläp biljegi mümkin däl diýip ýagdaýy gowy bilýän raýat aýtdy. Hökümetiň ýanwar-fevral aýlaryndaky işine bagyşlanan mejlis kemçilikleriň bölekleýin boyun alynanlygyna garamazdan prezidentiň ýene bir gezek hatawatlarda getirilen ösüş sanlaryndan kanagatlanmagy bilen jemlendi.
Şeýle-de Berdimuhammedow häzirki Türkmenistanda umumy bahaty 38 milliard Amerikan dollaryndan hem köp bolan dürli detgalaryň gurulşynyň giň gerim bilen amala aşyrylýanlygyny belledi. Türkmen hökümetiniň tanqidçilary ýurtda diňe bir adamyň hökümet baş tutanynyň karar bermegi netijesinde amala aşyrylýan we alınıp barylýan gurulşyklaryň köpüsiniň ykdysady netijeliligi sorag astynda galyp, olary ýurtdaky ykdysady çökkünlüligiň we ýylatyň ýyl-ýyldan garyp düşmeginiň bir sebäbi hökmünde görkezýärler.